142-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Bu günde taryhymyzda bolsa 1402-nji ýylyň altynjy aýynyň bäşinji güni. Gamary aýlardan-da 1445-nji ýylyň safar aýynyň şu günki gün galyben dokuzynjy güni. 2023-nji ýyl milady ýyldan-da awgust aýynyň-da galyben 28-i şu gün. Belki 27-si. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hormatly musulman doganlarym, elhamdülillah bu gün nobat gelip ýetdi sorag-jogap bölümine. Dua edeliň Allah tebarek we taala öz fazlyna, keremine salyp hemme etýän amallarymyzy kabul etsin. Oşa suratynda ol bir amallary ki diýanat üçin etýäs. Yslamyň, Kuranyň, şerigatyň ösmekliginden çürim etýäs. Onuň hem Allah Tagalaň ýanynda magbul bolmaklygyny Allah Taala bize nesip etsin. Şon eger biziň çekýän zähmetlemiz din üçin, diýanat üçin eger Allah Tagalaň ýanynda magbul bolsa, kabul bolsa, Allah Tagala şony kabul etse, Allah teberek we taala şoňa bereket berip, şoňa mandegari berip, şoňa iliň arasynda galmaklyk berip-de, şo suratynda şol ynsanlaň amallarynyň uzakdan-uzak bolup-da, şu suratynda yzyndan-da şolaň zol haýyr-hesenat gelip durmaklygyna sebäp bolýar diýip. Bir wagtda Ymam Malik rahmetullahi aleý kitap ýazypdyr, Muatta Ymam Malik. Muatta diýeni murda kabul waky şuda kabul edilnen kitap. Ymam Malik rahmetullahi aleý şu kitaby ýazyp beren wagtynda oňa habar beripdirler ki şeýle şeýle ýa ymam başga-da biri bar kitap ýazyp ýa. Näme kitap be hadys kitap. Ymam Malik rahmetullahi aleý hadys kitap başga bir alymdan habar beripdirler ki şeýle şeýle ýa ymam falany-da kitap ýazyp gezip ýa seň kitabyň bäş barabar diýdiler diýýär. Seň kitabyň bäş barabar. Ymam Malik rahmetullahi aleýh hop din diýansa çekilýän zähmetden çürim bir bahyl adam däl. Onda ol aýtdy diýä, ol bir zady ki Hudaý üçin bolsa galar diýdi diýä. Ymam ýaňky Abdul Haý Leknewi rahmetullahi aleýh Muattaý Ymam Muhammet rahmetullahi mukaddemasynda şu gürrüňi getirende diýä-de şu şu gün şol bäş barabar ýazylan kitapdan Ymam Malik rahmetullahi kitabynyň garşysyna bir şol zamanda bir regabaty bir gawdan gawun ýazmakdan soň ýaşyryp ýazylan kitap diýlen ýalak, şo kitapdan şu günki gün eger-eger eser ýok, gara ýere giren ýalak, diňe bir hadys bar şo kitapdan, o-da Seýi Buharyda diýipdir. Indi Hudaý üçin bolan zat galýar. Oňam şo taýdan biz öz etýän amallarymyzda beter gaty awwal başdan-a niýetimize habardar bolmaly. Ikilenjiden şol etýän amalymyzda şerigata görämi ýa dämi? Şoň hakynda habardar bolmaly. Inşallah şu iki zada gaýym bolsak, Rabbymyz Allah tebarek we taala bizden etýän amallarymyzy kabul edipde, inşallah taala umyt bar Hudaý taala bizi hem dergahyna iman bilen eltipde ebedi jennetde jaýlapda, hoşa suratynda Hudaý taala nesip etse yzymyzdan hem bir gawulyklar inşallah taala galsyn inşallah taala. Baraýly musulman doganymyzyň soragy. Jezakumullah we aleýkimessalam we rahmetullahi we berekatuh Nur däde sagmy otyrsyň. Hop, Zahar hin gelip duran bir sorag ýok. Tada bir musulman dogan biri derhast Resul şodan beripdir, göreýli. Gelip Assalamu aleykum. Mollam sesiň gelmeýär. Internetiň zeýif ýalak bolýar. O gelibilmedim mütässifana. Wesl bolmaklykdan üçin höwes oglanlar kän emma gynansakda şi internetiň kynçylygy zady sebäp bolgyl ki gynansakda ýani bir köp oglanlar şundan mahrum boldular. Ol awaýyl şahyny beter gawdy gowy peýda bolupdy beter türkmen il arasynda beter bir. Gawulyga sebäp bolup durupdy. Emma gynansak-da muny öwün ardyny gulak-burun kesdile-de, suratynda muny inçeltile goýardy, indi muň üstüne münende özi süýnüp, boýny gyrylyp barýar gynansak-da. Musulman doganym men senden huruç gurdum, oňa bagyşlagoý. Hop. Bir musulman doganymyň soragy şi, ki bir musulman eger aýtsa, kafyrlar musulmanlardan gawy diýse, şul adamyň hukmy näme diýipdirler. Dykgat ediň musulman doganlar, muhtelif fetwa kitaplarda şuňa meňzeş soraglar gelüwli. Ez-jümle Fetawaýy Rahimiýede şuň sorapdyrlar, ki bir adam bir musulman adam şu kep aýtdy ki, kafyrlar musulmanlardan gawy. Eger şuň menzury şu kepden öz musulmançylyk daş töwereginde bir daraň-direňlik görýär, suratynda kefe durmasyzlyk görýär, söze durmasyzlyk görýär, gybat görýär, töhmet görýär. Daş töweregindäki ermenidendir, mesihidendir sözünde durmak görýär. Şoňa meňzeş barahym bir alamasyzlyk görýär. Diňe şo bir juz'iýede, şo bir muratda, şu men görüp duran musulmanlamdan-a, şu men görüp duran kafyrlam-da gawy diýip aýtýan bolsa, hop bu bir aýtýan kepiniň bir mähmeli bar, bir şu suratynda bar ahym bir öz ýerine bir düşjek ýeri bar. Emma eger Maksady şu bolsa nauzubilla ki, kafyrlar musulmanlardan gawy diýipdi. Olaň diýanatyny musulmançylykdan gawarýan bolsa, imanyny gawarýan bolsa, şerigatlaryny gawarýan bolsa, şoňa meňzeş din-diýanat ugurdaky zatlaryny gawarýan bolsa, onda bul adamyň ýagny gaty bir hatary dinden çykmaklygy bar. Onda şu taýdan beýle bir sözleri asyl hiç wagtda agzyňa almaslyk gerek musulman doganlar. Haptada Hamitjan ýene-de tagaza edipdir. Sure En'amyň 59-njy aýatyndan towsiýe berdi. Hamitjan ol inşallah gelip bardy, salamjak getirdi. Bir göreýin. Sure En'am pencaho ýo ne sel pencano sel pencano hawa. Hop Sure En'am inerlekelim. Sel pencaho no aýatyny getirmek bolsak suratynda Sadu pencahu nuh. Aýaty Kuran getireýin. Näme Hawa. Sada musulman doganymyzyň musulman doganymyzyň bir soragy şu 159-njy aýat Sureýe En'amdan bolguly. Şu aýatyň açyklamasyny aýdyp berseň diýipdirler. Kuranyň pak kelamy, Rabbymyz Allah tebarek we taala pak kelamy şeý diýýär, Innellezine farraku dinehum. Olar ki öz dinlerinde tefrik etdiler. Dinleri bölek, diniň hakynda bir güruh güruh boldular. We kanu şi'a, ýagny ýene-de şu kebiň açyklamasy güruh boldular diýýär-de. Leste minhum fi şeý. Eý Muhammed Mustafa, sen olar bilen bir hiç bir dinde, diýanatda bir irtibatyň ýok diýip aýtdygy. Ýagny sen Muhammed Mustafa aleyhissalamyň ýanynda şolaň aýtýan zady kabul däl. Sen getiren diýanatyň bilen şolaň bir hiç bir düzgünligi, hemhanysy ýok. Innema emruhum ilallah. Olaň işi kime tabşyryldy? Allah Tagala tabşyryldy. Summa yunabbiuhum bima kanu yef'alun. Ýagny kim ölenden soran her kim Allah Tagalanyň ýanyna barjak, şonda eden işiniň gybalynda şol Hudaý Tagala jogap bermeli boljak diýip aýtdy. Innellezine farraku dinehum we kanu şi'a. Ýagny gelipdi barahym bir yslam dinimiziň içinde men musulman diýip, ýagny şuňa-da şamyl bolýar. Bir musulmançylykda sen gelip bir Kurana, sünnete, şerigata taby bolmadan bäri gaýtam barahym Jehmiýe diýen bir jamaatlar döräpdir. Mutezile diýen bir jamaatlar döräpdir. Şoňa meňzeş barahym Mujessime diýen jamaatlar döräpdir. Ýok ýok güruhlar döräpdir erkek bilen Ehli sünnet bilen hiç bir hemhanysy ýok. Şol adamlaryň hem ertir kyýamat güni ýagny işleri gaty bir hatarlygy şu aýaty Kurandan belli bolýar ýagny. Onsoň şu taýdan maňa saňa açyk ýol bir gijäň on dördi, aýyň on dördi diýmäýin, günüň ýagtysynyň süýr günortanyň ortada bolşy ýalak maňa saňa hak ýol şo näme ähli sünnet wel jemaat şy dört mezhebiň ýoly. Şoňa gaýym bolupda inşallah taala şo düzgün bilen gitsek bu forum bölek-böleklikden küllen göwräni biz çeken adamlar bolýas. Çünki her kim bilýär, ki şu dört mezhebiň arasyndaky bir tapawutly raýlar bar. Bular iman-akydaň gürrüňi däl. Bular bir siri mesaili eçtihadyň gürrüňi, ki muňa meňzeş zatlar Pygamber Hudaýtalam öz wagtynda-da elhamdülillah barmyşdyk we bolmaklyk bolanda Pygamber Hudaýtalam-da şoň hakynda hiç bir bir gapdala şu gürrüňi ýykyp-da, iki bir gapdalyňky dogry, o gapdalyňky egri eden zady ýok. Belki eçtihady mesaillerde iki tarapa-da agram beripdir Pygamber Hudaýtalam. Şoňa gyýmat goýupdyr. Dogry ijtihad etse, iki sogap, ýalňyş ijtihad etse, şo tugrusynda bir sogap diýip aýdypdyr. Hamitjan o soragy men ýene-de tahkyk edibilmedim, bagyşla. Şu bagyşla bol, ony tahkyk etmek ýadymdan çykdy. Bu soraga jogaby geçdi. Hop, tada musulman doganymyzyň biri diýip dur kişi Abdulnasir diýen bir jawan oglan bar. Türkmen. Şu suratyna gynansak-da ol Musulmançylyk eken şoňa şonda dünýä gelipdir. Ata bir sibet emelileri görmeklik bilen dogry tahkyk etmezlik bilen yslam dininden küllen ýazygy. Soň ony göňe getir ýani şu suratyny gelsin wesl bolsun diýipdirler görýäňä sen. Internet gaty zeýif bolugly diýeniň edenak. Otaň bir keýpi-de ýok dogrusy. Bu wagt bir aň görä bir häk edip duran-da ýok bir tagaza berip duran-da gynansak-da ki bolsun o-da ýok. Hop. Ýene bir sorag şu musulman doganlar. Bäzen şaýt eşden bolduňyz, tobe nesuh diýilýär-de. Palany tobe nesuh edipdir diýýär. We tubu ilallahi tawbeten nesuha diýýär Kuranda. Tobe nesuh diýip aýtdygy näme? Atdy tobaň üç däne şerti bar. Atdy tobaň. Men bilen Hudaý Tagalaň arasynda bolýan ýagdaýlaryň arasynda atdy günäleň üç däne şerti bar. Eger meň şi eden günäm hakkunnas bolsa, halkyň haky bolsa, onda dört däne şerti bar. Eger men ahun molla bolup-da, şu suratynda galat fetwa beren bolsam, ýene-de dört däne şerti bar. Dykgat ediň öze, atdy günäle, toba nesuh gürrüň berjek bolýar. Toba nesuhyň bir has bir manasy bar. Atdy günälerden toba etmeklikde üç däne şert bar. Biri şu eden işinden ýürekden gynanmaly. Öwrüläp etjekkä diýip-de ýürekden, emma bagyşla ýalňyşdym, ýürekden şu eden işine gynanmaly, oturyp Hudaý Talak barahym ýalbarmaly, öwrüläp etjekkä diýip-de şu suratynda Hudaý Talak ähdi-peýman baglaşmaly. Otam şol ýa ýürekden düwmeklik şeýle bir güýçli bolsa, eýni Gewsden süýt çykanda, emjekden süýt çykanda, şoň öwrüläp-de barýarka hem şol emjege barmaklygy gaýry mümkin-dä. Şo suratynda tobasyny gaýymlap-da, Ebet men öwrüläp barjak-ä diýip-de şo suratynda tobasyna gaýym dursa, gaýym toba etse şoňa näme diýilýär? Tobeýe nesuh diýilýär. Biz indi atdy günäden üstün näme? Bir halys suratynda, kamyl suratynda toba etjek bolsak, üç däne şerti bar. Ýürekden şoňa gynanyp, ýürekden dil bilen şoňa ýalbaryp, öwläp etjek ädi Hudaýa ähdi-peýman baglaşmaly we eger şol ähdi-peýmanymyzy höwre gaýymdan gaýym baglapda, şoňa gaýym dursak, muňa näme diýerler? Tobe nesuh diýerler. Elbetde, şu toba etmekligimizde başdaky adamyň hakyny iýen bolsak, biriniň göwnüne degen bolsak, haýsy bir ýagdaýda haky nahak eden bolsak, hetmin şu haky ýerine getirmeklik gerek. Şo göwnüne degen adamyň göwnüni görmeklik gerek. Ýamanlapdyrsyň, gybat edipdirsiň, töhmet edipdirsiň şoňa, baryp oňa men seň gybatyňy etdim, töhmetiňi etdim diýmek gerekýä. Belki şeýle-şeýle adamçylykdyr, o ýan-bu ýan gürrüňler boldy aramyzda mende näme bir kemçilik hakyny eden bolsam, meni afw edewer diýip-de şondan isleg etmeklik. Ýa şoňa meňzeş haýsy bir adamyň malyny, mülküni harap eden bolsaň, iýen bolsaň, ýa iýilmekligine sebäp bolan bolsaň, şu suratynda ýalandan şaýatçylyk bermeklik bilen bir haky nahak eden bolsaň, ýöne Hudaýa toba diýen bilen Hudaý seni kabul etmeýär. Belki şol adamyň. hakyny ýerine getirmeklik gerek. Baryp şony razy etmeli. Hulasy be her nähili şoň hakynda şoň hakyny ödelmeklik gerek. Ondan soňram-da eger biz ýalak ahun molla bolup-da, şoňa meňzeş parh etmeýän garaçy bolup bir fetwa beripdirsiň, ýa bir eşidilen fetwany beri sen aýdypdyrsyň, o beren fetwaň-da soňram görüpdirsiň ki, ýalňyş çykypdyr. O millet-de şoňa amal edip gezip beren bolsa, zerur ştary biz ahun ulamalardan, olar iki ahun molla eşidýärler, we şo gürrüň oňa muňa aýtýarlar, hetmiň gerekli ki musulman doganlarym şo suratynda şol berlen ýalňyş fetwany millete elam edipde, şo suratynda menä şeýle şeýle şoňa ýalňyşypdyryn, toba etýän, sizde toba ediň diýipdir şu suratynda Hudaý talap dolanmaklyk gerek. Ýogsam ýöne barahym hamana seresen gelipdir harama barahym fetwa beripdir. Bidgata fetwa beripdir. Şirke fetwa beripdir. Şerigatda ýok zatlar bar diýip fetwa beripdir. Ýa bar zatlar ýok diýip fetwa beripdir. Millet-de muňa amal edip gezipýär. Bu taýdan ahunaga soran kitap görüpdir, ýalňyşlygyny düşünipdir. Ýöne ýa Rabbi ýa-da toba diýen bilen Hudaý teberek we taala musulman doganym muny kabul etmeýär. Şol adamlar iki şol ahunyň ýalan ýalňyş fetwasyna amal edip gezipýärler, olaň günäsi öz boýnuna bolýar. Bu ahun agaň-da näme sorasyn şo dursun-da boýnuna bolýar Hudaý musulman doganlarym. Onuň şu taýdan beter gaty habardar bolmaklyk gerek. Biz hem şu günki gün näme soramaly-la? Ahun aga fetwa berdi? Hawa. Bir bilen oňam ahuna fetwa berdi, şoň aýdanyny bilýäs. Ýok, başga-da ahun ulamalar bar. Soramaklyk gerek, idemeklik gerek, haka ýetmeklik gerek. Hä, bir ýerde diňe bir alym bolsa, bir ahun bolsa, o-da ähli bedgat bolsa, nahak bolsa, millet-de hak bilen nahaky fakat şu ahun agaň agzyndan gözleýän bolsa, o-da galat fetwa berip, milleti gümrah eden bolsa, günäsi kimiň boýnuna bolýar? Günäsi şol ahun agaň boýnuna bolýar gynansak. Hop, baraýly. Salam aleyküm. Musulman dogan bir, bir gelen ýaly boldy ýene gitdi. Hop. Musulman doganymyzyň soragynyň biri şu bolardy ki, Hazreti Mawi razyýallahu anhu hakynda gürrüň beriň diýipdir. Dykgat ediň göze, Hazreti Mawi razyýallahu hakynda kitap ýazygly, ýazylygly. Mufti Tagy hafizahullanyň kitaby bar, Hazreti Mawiýe we hagaýygy taryhy diýip. Şu suratynda. Şu kitap elhamdülillah terjimede bolugly, Fezaý mejazy-da tapylmaýan nä. Şu kitaby okysaňyz, ençeme şübheleri ki ortada bar, Hezreti Mawiýe razyýallahu anh hakynda inşallah taala bular aýrylar gider. Hezreti Mawiýe razyýallahu anh kim ogly? Hezreti Ebu Sufýanyň ogly. Hezreti Ebu Sufýan kim? Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň gaýyn atasy. Onsoň mana bu näme bolýar şoň? Mana türkmen arada näme diýýär oňa? Ýurjy diýilýär, şeýle dälmi? Şu suratynda şo bir Pygamber sallallahu ýakyn sahabalaň biri Şu suratynda, ýagny soňram-soňram Fethe Mekgede zatda iman getirse-de, bäzän rowaýatlarda bolýar, ondan öňçä iman getiripdir diýip, derhal surat ne Jeňgi Bedirde pygamberiň öňünde durupdyr, ne Jeňgi Ohudda pygamberiň öňünde durupdyr. Bir geň galmaly zat. Atasynyň ýanynda, ýöne şo jeňlerde pygamber Hudaýyň öňünde hiç wagtda ady gelmäpdir Kebarahym şoňa garşy gelip şu duran bolsun. O iman getirenden soňram Pygamber Hudaý salam bolsa bileje eşege münüp gelýärkäle, şeýle-şeýle şol ýa Mawiýa sen nirä maňa degipdi ony gursagy garny ýa Allah şony ylymdan doldur diýip Pygamber Hudaý salam şol Hezreti Mawiýa şu suratynda haýyr eden dogasy bar. Ýa başga bir sahaba gelýär Hezreti Ibn Abbas razyýallahu anhumanyň ýanyna Hezreti Mawiýadan şikaýat edýär. Falan amal şu şu format diýýär, şu format diýýär. Seň aýtýanyň ony edenak diýýär. Sen sur oň üçin oň ylmy kän Hezreti Ibn Abbas razyýallahu anhu. Ony Hezreti Ibn Abbas näme diýýär? Ony diýýär, goýuň öz halyna diýýär. Oň özi diýýär, fakyhdyr o diýipdir-de. Suratda ulakan bir sahabalaryň arasynda bir paýy, derejesi bar. We şu suratda katibany wahiden, Pygamber Hudaýdan wahyý inende belli-belli adamlar ýazýarlarmyşdyk. Şu Hezreti Mawiýe razyýallahu anhu-da şolaň öz jümlesinden. Elbetde, Hezreti Mawiýe hakynda bir ulakan bir gürrüň salynýan zat näme? Şol Ýezidiň üstünde. Ýezid kimiň ogly? Hezreti Mawiýäň ogly. Hop, şol näme diýip şu suratynda gelipdi barahym başlyk goýupdyr. We şu suratynda ummatda nagadyr-ha gan dökülmekligine, nagadyr-ha bir telekeçilik bolmaklygyna, Hezreti Huseýn razyýallahu anh şehit bolmaklygyna sebäp bolan şu Ýezidi fasyk, oňa hiç bir şek ýok. Ýöne näme Hezreti Mawiýe şony goýupdyr? Hä, şu sada musulman doganlaryň özi bu bir taryhy gürrüň bi. Hezreti Ymamy Gazzaly rahmetullahi aleý Kimiýaýy Saadatda şuň üstünde gürrüň etýär. Kaýa Hezreti Hoseýn razyýallahu anhuny şi Ýezide fasyk dessur berdimi öldürmeklige, ýa şoň marahym özi öldür diýdimi göze, özi öldür diýdimi, ýa şoňa razymişdikmi, ýa narzamyşdikmi, näçe kowul getirip näme diýýä, bir dakyk bir-de şi belli de şi diýipdir-de bilýäňmi, dakyk bir aýa şi özi şony öldür diýipdirmi, şoňa razymişdikmi, belki nagadar rowaýatlardan diýýä, narzalygy-da belli bolýa diýýä. Otam şu taýdan maňa çok bu bir waky taryhy Ýezidiň hakynda biziň fasyklygyna hiç bir şekimiz ýok. Şol eden işleri gaty bir ähli sünnete zerbe uran adam. Emma şu suratynda barahym Hazreti Mawiýe razyýallahu anh ogly bolmaklygy bilen Hazreti Mawiýe näme üçin intikap edipdir? Şol ýaňky aýdan kitabymy okysaňyz şoň hakynda gowy açykla musulman dogan şu tada berligli Ýezid diýip gelen adamlary ol bir telek adam däl. Ol bir batyr adam, edermen adam, Gaýratly adam işlik awwal. Hezreti Omar razyýallahu anh wagtynda-da suratynda bir galyben ustandar bolup suratynda bar hem yslam dini üçin diýany üçin gadam ardan adam emma soňrak yzyn haraplapdyr. Yzyn bar hem suratynda bir wes-weýrançylyga salypdyr. Hezreti Muawiýe razyýallahu anhu-da şony başlyk goýmazdan öňçe tamam daş-töwereginden bar meşwere alýar, maslahat alýar, şuny goýsak näporym, näce beýle şeýle diýip, oşa suratynda bar hem şony goýlupdyr. Oşa suratyny aýtjak bolýanym, Hezreti Mawiýe razyýallahu anh hakynda bir has-has bir maglumat kime gerek bolsa, Directden gelse, Directden-ä diýmäýin, Telegramdan ýa WhatsAppdan geliň, çünki tada Directde bu peýamlary bölek-bölek iberýär, ibermesiňiz maňa ullakan bir iş bolup düşýär. Inşallah şolar men size iberip başlaryn. Şu taýdan şol başdaky aýdan kitabymy okaýsaňyz, Hezreti Mawiýe we hagaýygy taryhy, şony inşallah şu turuny hak etseňiz, beter inşallah bir kän peýdalanarsyňyz, ullakan bir ylmyň eýesi bolarsyňyz inşallah. Ýa Rabbim Allah. Sada musulman doganymyzyň soragynyň biri şi, metjide gelýär diýipdir. Metjide gelýän bolsaň, ymam namazy başlapdyr. Näjire üýmeli? Näçe üýmeligi Sadaja bir gürrüň-ä şu wede, täze ymam Allahu Ekber diýipdir. Sen Allahu Ekber diýip eşitmäpdirsiň, ony heniz Subhanakany okyp dur, Alham okyp dur, surany okyp dur. Eňilmäkä gelýärsiň, uýýarsyň. Hop, muna umumy suratyny her bir musulman bilýär. Muňa bir muşkil ýok. Emma gelýärsiň, görýärsiň ki, ymam rukuda, ýa ymam seždede, ýa ymam gowmada, haýsy bir ýagdaýda, ymam haýsy bir ýagdaýda bolsa, şol käbir adamlar bolýar-da, ymam seždede ýatyr, bular şeýle durlar şeýle bärde. Ýa elini sallap durlar. Ki şo ymam göňe galanda goşuljak diýip, bilýäňmi? Şu gaty bir ýalňyş zat, ýagny dogry däl. Belki Rabbul Alemine, Malikul Mulk, Patyşalaryň patyşasy Allatagalaga sežde edilip dur. Biz-de ymamy her bir ýagdaýda tapsak, welinki bir seždäni tapaýly. Ymam bilen bir sežde etmeli-de bolsa, şo tugrusynda ýarty sežde etmeli-de bolsa, haýsy bir ýagdaýda bolsa, ymam wagtyky şo bir ýagdaýda dur dämi, şo dada bärden barýarkaňam, dos-dogruja niýetiňi edäkaňam bar, şo tugrusynda bir lähze durýarsyň, soran-da bar şol, ýaňky şo tugrusynda ymamyň şo duran ýagdaýyna Goşulmaklyk gerek musulman doganlarym. Elbetde hop bärde kän gürrüň bar dagy indi. Hamana bärde sen hamana bir reket galypdyrsyňmy, iki reket galypdyrsyňmy, üç reket galypdyrsyňmy ýa dört reket galypdyrsyňmy, oň gürrüň aýratyn bir gürrüňler bar. Emma şu soragyň jogaby şi ymamy her bir ýagdaýda tapsaň güýmenmänjek dogruja niýetiň edip üýýän şu ymama diýýärsanam bar ahym bir lähze mäkset diýýärsiň kyýamyň bitsin ondan soňra näme etýärsiň şo suratynda şol ymama goşulypda güýmenmäni ymam bilen hemra bolmaklyk gerek. Hop, ýaňky aýdanym, internet zeýif, bir ýerini göwün getirjek bolsaň kyn bolýar, bärki soraglar zatlar beter gerekdi, şon agan soraglar beter möhüm soraglar, her kim bir has bir soraglar bolýar. Musulman doganlar soragynyň biri şu boldugy, diýet almaklyk halalmy diýipdir-de. Maşyn kakýar, motor kakýar, ýa tarap uruşýar, haýsy bir ýagdaýda datga çekilýär, şo suratynda Döwlet aga tarapdan diýet kesilýär. Dykgat ediň öze, eger şo döwletiň kesen diýeti şonuň kesmekliginde hiç bir reşwet berilmese, kelek urulmasa, hile salynmasa, sadaja Hudaý saklasyn, Allatagala gorysyn, urşulypdyr, barlypdyr, burny döwlüpdir, gözüne urupdyr, hulasa pyçaklapdyr, ýa adam öldüripdir, ýa haýsy bir suratynda, şu suratynda baran adam ölüpdir, ýa tesadüfde zatda. Hiç bir rüşwetsiz, keleksiz, hilesiz suratynda sabyt bir eken, şuňa şu mukdar diýet hakka, haky ýetýär diýip döwlet aga höküm berse, oň almaklygy musulman dogan eneň süýdi ýaly halal. Onda hiç bir aýp ýok. Sada musulman doganymyzyň bir soragy şu bolagly ki, Hazreti Ýusuf aleyhisselam Müsürde gezipýär. Otal Hazreti Ýakup aleyhisselam da Kenanda gezipýär. O wagty ki Hudaý Tagalaň eradasy bolupda, şu suratynda Hazreti Ýusuf aleyhisselam öz doganlaryndan öz könegini iberipde, şu şeýle şeýle şu könegi atamyň baş suratyny gözüne hak etseňiz gözi açylar diýmekliginde hop sorag indi şi şu musulman dogan şundan sorag sorapdyr aýa şol könek Alladan gaýry dämi diýipdir. Alladan gaýrylygyna şek ýok. Mende Alladan gaýry, sende Alladan gaýry şu älem janyna näme görünýär, näme görünmeýär, illa Subhanehu we Taala hemmesi Alladan gaýry. Indi bu gözüňe döneýin näme diýjek bolýarka ýa Rabbi Allah? Min dunillah Alladan gaýry kömek almaly nä bolsa, bu könekden kömek alypdyr, könek bolupdyr diýip aýtjak bolýan bolmasaň, gözüňe döneýin, başyňa döneýin. Alladan gaýrydan kömek almaly däl, kimden kömek almaly däl? Şu alemi esbapda bar zatlardan kömek alanyň aýby ýok. Sen häli şunda neneňi çagyryp dursuň, dädeňi çagyryp dursuň, ataňy çagyryp dursuň, aýalyňy çagyryp dursuň. Häli şunda töwereňdäkide Hudaýdan gaýrydan kömek alyp dursuň. Munda bir irat ýok. Haýsy min dunillah Alladan gaýrydan sygynmaly däl, çagyrmaly däl, kömek almaly däl, olar ki bizden habarsyz. Hezreti Ýakup aleýhissalam köýnek iberipdir. Ola Ýusup aleyhisselam mucizesi. O Hudaý tarapdan şony iberipdir, Hudaý tarapdan eradasy iberipdir. Munda kimin irat ýok. Dawa atýaň, derman atýaň, doga dakynýaň. Haýsy bir şerigat ugurda Hudaýdan gaýry iki zatlar sebäp tutup-da Allah tarapyndan täsir goýupdyr diýip-de sen şundan peýdalanýarsyň? Munda ki muşkil ýok. Biziň min dunillah Allahdan gaýry kömek almaly dälik. Kimiň gürrüňi? Ol ölüp giden adamlar bar. Behawetdin ata ba, Halet Nebi ba, ba bolsa, şo suratynda. Sen Garahun kaka diýip bereniň ba, sen Berk Jepbar işan diýip bereniň ba, sen şo suratynda bara hem ýene bir zat diýip bereniň ba. Şular şu wagt nirde? Şu wagt şular nirde? O, o dünýä gidigiller. Biziň aramyzda de, şeýle, şu adamy. Men sesimi eşidýärmi? Menden habar barmy? Hol hele kim şu adam men oglanşam oturan bolsa. Men näkim eşidip oturan bolsa. Men şundan kömek alsam. Munda kirat ýok. Men gelejek şo ol öýde. Menden habary ýok. Men şu oturyny geleni çagyrsam eşidýärmi? Höwür iýmen sesini eşitmese, gygyrmasa eşitjek ýa-da. Şo taýdan dykgat ediň musulman doganlar, Alladan gaýry kömek almaly baba, şu habarsyzlary çagyrmaly. Şu ölüp giden adamlary çagyrmaly. Şu dünýeden gaýdan adamlary çagyrmaly. Näme diýip? Bizden habary ýok. In ted'uhum la yesma'u du'aakum diýýär. Eger siz şolary çagyrsaňyz, sygynsaňyz, eşitmeýärler diýipdir Hudaý Taala. Welew semi'u ferz eşitse, mestejabu lekum ejabat ýok. Şu wagt şu ölüler şu daşdan çagyryp berende bar. Ebet şolar biziň sesimizi eşitmeýär. Gabryň ýakynda eşitýär, eşitmeýän gürrüň bar-da. Eşitýär diýeniň bilen-de gabryň başyna baryp-da barsaň sen ondan dilemeli diýen gürrüň ýok. Ýa gabryň başyna baryp-da sen palany maňa doga edewer diýmeklik Külen halaf sünnet da musulman doganlar. Dogry şirk bolmaýar, emma halaf sünnet da. Oň şu taýdan gözüňe döneýin, başyňa döneýin. Min dunillah Allahdan gaýrydan biz gije gündiz şu alem esbapdan bir-birine kömek alyp bilýäris. Ol Hudaýdan gaýry kömek almaly däl. Hudaýdan gaýry elin zat ýok diýen kimiň gürrüňi ol ölüp giden adamdan gürrüň ki, onuň hakynda bu gürrüňi ýalňyşmaly däl musulman doganlar. Hop, Jazakumullah agay Partel, we aleýkumessalam we rahmetullahi berekatuh diýen salam. Hop. Adam bir kişi bir tagaza beripdir. Agay Behram Saidi. Göreydi Müslüman doganymyz. Sen adyňyny klik etdim eger gelebilseň. Zahyr hem bolmaň. Ýene bir sorag jogap bereýin. Bir siri zenanala muallimi Kuran bolýar. Muallimi Kuran bolan zenanala aýbaş görýärler. Şu aýbaş gören zenanala muallimçilik dany kelas 10 gün, 7 gün, 8 gün tätil bolmalymy? Ne yaparym ders bermeli? Meli muhtelif Hanefi mezhebi kitaplarynda geligili Ezünne Hendiyede-de men gördüm. Şu suratynda ki şol muallem Kurany keleme be keleme okyp ders bermeli. Muňa şägirdi okyp dur, gulak asan oňa aýby ýok. Kurany elle girmek haky. ýok, ýöne bärden gulak asanyň aýby ýok, şol gözläp duranda aýby ýok. Şo suratynda. Onuň galatyny aljak bolýar-da hamana, bilýäňmi? Şonda fakat keleme we keleme. Amma zälikel kitabu la raýbe fi, şonuň suratynda zälikel kitabu la raýbe fi diýip okymaly. Zälike, zälik el kitabu. La raýbe şu suratynda. Şu keleme keleme şu suratynda şoňa okymaklykla ejaza beripdir, şu suratynda kelasy Kuranyny tätil etmeliler musulman doganlar. Hop. Bareli başga bir sorag sada gelen ýalak bolýar. Sada musulman doganymyzyň bir soragy kitaby Menzeli Merg bar. Şu kitabyň içinde gürrüňlerden sorapdyrlar. Dykgat ediň, Menzeli Merg diýen kitapny men şaýat diýseň bäş tarapda okyp çykan bolaýyn. Ohm Şu ahun bolamdan soramda elhamdülillah şony inçe wagt okydym. Şoň içindäki ýazylan metleple ýüze 99-sy modellel, delil beripdir. Kurandan, hadysdan, haýsy bir kitaplardan. Oň öz nowunda beter bir binezir kitap. Ýani beter bir täsirguzar kitap. Gaty bir peýdaly kitap. Hom ýani meň towsiýäm şi, ki şu kitaby her bir musulman öz öýünde öz oglan-uşajygy bilen baryp oturypda bar şoň hakynda öňçe gowy mutala edip düşünsin, soňam awudyň suratynda şony şony tälim etmeklik gaty bir peýdaly bolar. Şoň otada imanyň ösdürýän gürrüňler bar. Mysal gabyrdan gürrüň bar, şo suratynda barzahdan gürrüň bar, jennetden gürrüň bar, jähennemden gürrüň bar. Şoňa meňzeş inçeme zatlardan gürrüň bar. Gaty bir peýdaly kitap. Bu şo suratynda ýa haýsym ýalak öz nowunda gaty bir Deliliň üstünde şu suratynda ýazylan kitap. Indi şeýle bir gürrüň bar ýaňky kitap okaýan dälliýä diýilýär-de. Men şony taryban 15 ýaşymda-da daha o mysal ýaly bir molla kak kitap okaýan dälliýäň falan diýdi. Men şu kitap okyp dälimi o zaman näme näme manasy bar meniň dälimi dälimi bolsa goý dälilimi diýdim. Şo wagt men iki okyp çykdym. O dälliýä diýende soňra soňra görsem barahym şu kitaby okasaň Şu suratyny bar ahym seň imanyň gawylanyp halal haram saýgaryp millete görä bolmaýanmyşjygyň ile görä bolmaýanmyşjygyň milletdeki bu wagt özüne görä bolmasaň saňa däli diýerler ile görä bolmasaň millet bu gün saňa däli diýerler o däli diýerler-de şomyşdyk oň şu taýdan o kepden sen gorkup ýörmeli egerem däli hem bolsaň sen hudaýyň däli bolarsyň dälisi bolarsyň inşallah taala ol bir rawaýat haýy yslamyýede geligilla ki eger elfazy ibareti erebi ýadyma düşse Ki, şu manada ki, saňa sen mu'min bolmarsyň, madamiki saňa däl diýilmese diýerler. Rowaýat islamilerde geligini, ulamalaryň üstünde nagyl bolgyny, ki ta zamany ki saňa däl diýilmese, sen hakyky Hudaý Tagalaň çyn imanly bendesi bolup başarmarsyň. Şu günki günde şeýledir, sen görýärsiň. Entejik şerigata görä amal etjek bolsaň, aý nädip dursuň, palan edip dursuň, bir sen bilýärsiňmi, nagadyr ha bahanary suratynda tapyp-da, Gynansak-da bar ahym, gürrüňleri salýarlar. Kim o-da musulman. Şo taýdan sözüň gysgasy Menzeli Merg öz nowuna gowy kitap, modeller kitap, beter jalyp kitapdyr. Başarsaňyz alyň, öz oglan-uşagyňyz bilen şutursyna, öýde şony tälim ediň, beter inşallah peýdalanarsyňyz. Hop. Bu taýda-da musulman doganymyň soragynyň biri şu boldy ki, Kuranda Allah teberek we taala şehitlere diri diýip aýdypdyr. Şondan menzur näme diýip. Ýa men ýadymda şi Gürgene bir tarap men bir meriziň aýadatyna gidemde şo taýda owadanlap ýazyp goýupdyrlar. Şehidan zendan Allahu ekber ber mah ber hamima nazeren Allahu ekber diýipdirler. Men awalky Tamyň dogry diýdim men. Şehidan zendan Allahu ekber. Şehitler diri. Ber hemima nazeren biziň hemmeden görüp duru diýmeklik bu kep dogry däl musulman doganlar. Şehitlere diri diýilmekligiň manasy näme? Oňa dykgat ediň. Şu Kuranyň aýatlary kime inipdir? Musulmanlara. Musulmanlaryň garşysynda kim dur? Şo zamanda kafirler. Şo zamanyň kafirleri ki, şo zamanyň kafirleri şeýle Öleňden soňra ýaşaýyş ýok. Dige öldüň gitdiň dige zendigi ýok hiç bir zat ýok diýip şolar suratynda musulmanlaryň ke ýüzlerine barahym kep urarlar müşrikler. Waqsamu billahi jehde eýmanihim güýçlüden güýçli kasamdan Hudaý talak içip la ýeb'asullahu men ýemut ölen adam Hudaý taala direltmeýär diýip aýdarlar müşrik şu suratynda şolaň gybalynda Hudaý tebarek we taala Şo musulmanlara barahym habar berýär, kafirlere jogap bolup düşjek şeýle, Bel ahýaun. Siziň öldüýän adamlaryňyz ki, Allaň ýolunda öldürilipdirler, şolar diri diýip aýtdy musulman dogan. Elbetde, onda başga bir manada çykýar ki, şehitleň diriligi, ýogsam sebäbi o-da şu wagt şu dünýeden ölüp giden adamlaň hemmesi aleme berzahda diri. Emma şehitleri jüdägäne dirilik bar diýlipdir. Şehitligiň derejesi umumy musulmanlardan parh etýär. Meşkat şerifde biz hadys okydyk ki, Jengi Ohudyň şehitleri bir ýaşyl guşlaryň garlaryň içinde ho jennetde seýl edip aýlanyp gezip ýörler diýýär. Şehitleriň has derejesi bolanlygy derekli şuny jüdägäne suratynda zikredilip-de aýdylypdyr musulman doganlar. Adamlar göreýin sorag barmy? Ýok görünip duran zat ýok. Sadan musulman doganlarymyň haýsy biri geliljek bolsa Ibrahim. Hop. Göreýin gelilýän musulman doganlarymyz. Bir tykyrrak boldy. Jazakumullahu hayran. Şi zatlaryňyzy bärde kommentde ýazanyňyzdan şi resmete soal pursyş pasuha ýazsaňyz gowrak boljak daşyny. Şon putada okymaklyk da muny maňa gyn bolýar dogrusy göň göň geçip gitýär. Şo suratynda bar ahyn gyn bolýar. Hop. Soraga jogap berlipdir. Göreýli. Men näpitadan gürrüň bersem berýänmi, gapdaldakyny-da goşup başyna gaý gözüňe döneýin bir. Az wagt diýenler sorag-jogapdan üçin wagt goýduk. Wagtdan gulak asyň baba indi. Gapdaldaky gürrüňden näme peýda bar ahym bize. Aýtjak bolsaň soraň. Soram aýtşarsyňyz inşallah taala. Hop. Bir her kim jogap berjek bolup durun baýry. Agzy boşlar bardyr. Bakalım. Ya. Sada musulman dogamynyň biri bir sorag sorapdyr ýöne. Ýassy namazyň wagty haçana çenli diýipdir. Dikkat ediň ode ýassy namazyň 3 wagty bar. Mustahap wagty bar. Sorap sorupmy? Ejaza hiç bir kemçiliksiz wagty bar, mekruh wagty bar. Mustahap wagta näme? Şu ýassy wagty girdi, äwwel wagt okymaklyk şol mustahap. Ýani gijäni üç bölmek bolsak-da, gije üç bölsek, ýassydan soram ta daň atýan üç bölsek, şol awwalky bölek gijede okymaklyk şol mustahap. Ikilenji bölegi goýmaklyga-da ejaza. Bidunel uzr, ahyrky hisse-i şebe goýmaklyk musulman doganlarym, Bi günäkärçilik gelen. Dogry namazymyz bitýär. Emma günäkärçilik etmeklik dogry däl, ulamalar şuň kerahiýeti bar diýipdirler. Elbetde bir zat bolýar özi, biz ýadap gelýär-de, Ranende gelen ýadap gelipdir, derýadan ýadap gelipdir, ýer turup ýadap gelipdir, haýsy bir ýagdaýda ýadap gelipdir, namazy ukusy gelip dur. Şo turdan Pygamber Hudaýtagalaň özi aýdypdyr ki, haýsy bir wagt Barakyn suratynda ukyňyz gelse, bir mudar ýatyp turmaklygy dessur berligli. Kime bada siz ukyň içinde Hudaýa sewamaň diýipdir bilýäňmi? Şol ýaly daryň diregiň bolan ýerde ukyň gelen ýerinde şu turny gijäni okymaklyga ejaza bar. Emma ýaňky suratynda başardynda şol äwweli wagt okymaklyk gerek. Sada musulman doganymyzyň musulman doganymyzyň soragynyň bir soragy şu bolar ki, owlatlardan ene-ata näme sogap ýetýär diýipdir-de. Hamana şu wagt men Molla Kadyryň ogly, enem palany, atam palany. Men näme amal etsem, şu meň amalym şu ene-atama haýsy bir amallym ýetýär diýip sorapdyrlar. Dykgat ediň öde, awwalana bir oglan-uşagyň etýän amalynyň sogaby ene-atasyna ýetmeli bolsa, hetmi şu ene-atasy şu dünýeden musulman geçen bolmaly. Hamana şu wagt ençeme bar ahyryn sen şu wagt täze musulman bolýanlar barda, ene-atalar kafir gezip ýärle, ene-atalar kafir geçipdirle. Şo suratynda Hudaý saklasyn, haýsy bir adam musulman-da, oň ene-atasy Hudaý saklasyn, imansyz geçen bolsa, namazy inkar edip, arazany inkar edip geçen bolsa, kafir geçen bolsa, oglan-uşagy her bir amal sogap eden bilen ol barahym ene-atasyna ýetmeýär musulman. Elbetde, Ene-atasy musulman dünýeden geçen bolsa, oglan-uşagy bu taýda haýsy bir amal etsin, çe barahym şoňa niýet etsin, çe niýet etmesin. Şo näme diýip, çünki şol oglan şoň döremekligine, terbiýe tapmaklygyna, şoň düzelmekligine kim sebäp? Şu ene-ata sebäp bolupdyr umumy suratynda. Şu taýdan ene-ataň haýyr-hasenatyna eger bir zada niýet edip etseg-ä, ol ahyr bir gülalalyk. Ýok, ene-ataňa niýet etmände, oglan-uşak bu taýdan näme haýyr-hasenat etse, şo suratynda o-da Şol ene-ata inşallah taala baryp durjak musulman doganlar. Sada musulman doganlygym heniz şu öňki gürrüňden el çekmäpdirler. Wahabi şu bahasy diýdi. El çekme bar. Indi Wahabi köneldi abi. Ýaňy arada Daeş döredi bilýäňmi? O da indi könelişip bardy. Indi bir jedid bir zat tabaňda. Bu Wahabi Tahabi gürrüň indi könelişdi ahyry. Indi el çek. Musulman doganymyzyň soragyny bir sorag şu bolagly. Är heleý ölse, aýa bir-birini görüp bilýärmi? Heleý ölüpdir. Erkek adam görüp bilýärmi? Görüp bilmeýär. Düşünip bilýäňmi? Heleý ölüpdir. Erkek adam heleý görüp bilýärmi? Görüp bilmeýär. Şo näme diýip? Şo nika küllen gat boldy-da. Gat bolansoň namährem boldy. Pes onda heleý ölse erkek adamyň görmekligi dogry däl. Elbetde, erkek adam ölse, Heleý görüp başarýarmy? Bar görüp başarýar. Namährem bolmadymy? Wede bir parh bar. Wagtyky zenana adamsy aýrylanda heniz şu adamsyndan küllen juda bolugsyz. Näme manada? Manasy şi zenana eger göwresinde oglan bolsa ta göwresinde oglan bolýança şi barahym nikäläp öz başy birine şuny nikäläp başarmaýar. Eger göwresinde oglan bolmasa-da dört aý on gün heniz ýas çekjekdi. Heniz-de şu adamdan näme şol juda bolugsyz ýani. Onam şu taýdan bana hoşjak bolýanym, eger erkek adam ölse zenany görjek bolsa başarýar, eger heleý ölse erkek adamy görmekligi dogry däl musulman doganlar. Hop. Sada ýene bir sorag şi, bir ele ýaplanmaklyk diýipdir-da. Bir eline ýaplanmaklyk bir aýyp barmy? We-de bir eliňe ýaplanmaklykda bir aýyp ýok. Elbetde pygamberimiziň bir aýdan kebi bar ki, iýemizde, içemizde ýaplanmanjak iýmeli diýipdir-da. Onsoň bäzin ulamalar diýipdir ki, aga şu ýaplanman iýmeli däl, onsoň eliňe-de ýaplanmaly däl diýenler bar. Indi men biri etse, edat, etmese etmez. Äsl ýaplanyp iýmeli däl diýenler şu köpçege bir zada gyşaryp iýmeli däl diýip aýtdygy. Muny ýakynda aýdan ulamalar bar. Eliňe ýaplanyň bilen munda hiç bir günä ýok ýaly. O suratynda. O bir eliňe ýaplanyň aýby ýok, elbetde o-da üçünji gün şu iki el bar şeýle. Şu iki eliň şeýdip oturmaklyk bar şu iki eliňi. Ýerde şeýdip oturmaklyk şuňa Pygamber aleyhissalamyň hadysynda gelşine görä ýehudyň oturmaklygy diýipdir. Şo turda oturmaklykdan bizi näh edilipdir. Elbetde bir wagtda geriljek bolýan olar şeýle bir geriljek bolýan. Iki eliň bir yza beraýýarsyň bir lähze bilýärsiň. Oň gürrüň däl. Hakda şu iki eliň yza berip duruş dogrusynda oturmaklyk şol magdub aleýhimleň ýehudylaryň oturmaklygy diýipdir. Şo taýdan mana şo toparyň oturmaklykdan göwräni çekmeli. Ýaplan bir eliňe ýaplan oturanyň, sufraň başynda oturanyň bilen Ýaplanyp onda bir günäkärçilik ýok, elbetde oturan bolsa şony bilen ýaplanmasynlyk gowy. Sada musulman doganymyz diýipdir ki, Sure-i Nisaň bäzi zatlary akyla gelmeýär diýipdir-da. We-de akyla gelmesizlik şoň ýalňyşlygyna delil däl. O näme diýip? Şu belki seň aklyňa gelmän durandyr. Belki seň aklyňa gelmän durandyr. Hamana şu wagt bir akla gelmeýän zadyň biri näme? Nagadar şi mulhitleň, kafirleň-de etiraz edip beren zatlarynyň biri. Hop zenana Hudaý tebarek we taala lizzekeri misle hazzil unseýeýn diýipdir. Zenana ýarty ýetmeli, erkek adama iki barabar. Zenana bir bolsa erkege iki bermeli diýipdir. Zenana iki bolsa erkege dört bermeli diýipdir. Zenana dört bolsa erkege sekiz bermeli diýipdir. O näme diýip? Näme diýipdigiň şu taýda görä biziň zahyr aklymyza görä şu ters gelýär. Emma şuny açyklaňda gawy gürrüň belli bolýar. Ki şu Kuranyň şu aýtýany lap dos-dogruja gürrüň. O näme diýip? O näme diýipdigi şu görde erkek adam ölenjek bolsa öz boýnuna. Maşyn aljak bolsa öz boýnuna. Şo suratynda. Başga näme diýeýin? Dükdere gitjek bolsa öz boýnuna. Şo suratynda. Karz muň boýnuna. Ýene bir zat muň boýnuna. Nagadar-ha harç borçlar muň boýnuna. Täze öýdäki aýallygam mejlisi-de muň boýnuna. Köçege çykmamasa nagar harçda ýene muň boýnuna. Toý tutmasa muň boýnuna. Çekdirmese muň boýnuna. Nagadar harçda erkegiň boýnuna. Emma zenana näme? Zenana ýok. Näme kim elde näme? Enesinden, atasyndan ýetipdir. Hawa, bi toý durmuşa çykma bolsa ýa taýlanyp. Erkek dogan bar ahym nagat harçdan berýär. Beýläk bardym indi hawa. Adamyň öne bardy hawa. Öýi öz boýunda-da, öýi adamsyň boýunda. Maşyndaki adam salypdyr. Gargawuldaki oň boýunda. Ýer-çerdeki oň boýunda. Hemme zat oň boýunda bolsa edýärmi? Odam ştadan dykgat edeli. Zahyr üçin görnüp dursa akla ters emma açyklanda näme bolýar gürrüň belli bolýar. Şo suratynda Kuranyň, şerigatyň hiç bir hokmy akla ters däl. Elbetde şony açyklap-da suratynda düşündirmeklik gerek musulman doganlarym we düşünmeklik gerek ýaly. Musulman doganymyzyň bir soragynyň tetimmesi. Sorag şu-da, ki biz iki ýaly hem öljek. Bizden öňçe ölen adamlar bar. Aýa biz şi özümizden öňçe giden adamlary görüp bilýärismi? Syrahaten Mişkatyň hedisinde gelýär, Pygamber sallallahu aýdypdyr ki täze ölen adamlar köne ölen adamlar barýarlar, sataşýarlar, hoş bolýarlar, siz diri adamlar bir-birini görşüňizden hoş bolýarsyňyz, ondan-da beterräk hoş bolýarlar we şo suratynda baragyň gürrüň etýärler, külen şo zada aýratyn bir ýaşaýyş. We şu täze baran adamdan ol köne adamdan soraýarlar diýýär, palanyň haly näjre, palanyň haly näjre, palanyň haly näjre. Ol hek türkmenli penşenbe güni, duşenbe güni öwrüp gelýär diýýär-ä, ruhly öwrüp gelýär diýýär. Şo gepiň ýalňyşlygy şu taýdan-da belli bolýar. Aýlanyp beren bolsa soramaklygyň manasy ýok ýaly. Ho bu gürrüň goýaýly indi. Şonda sorarlaryna palany näzire? Onsoň bu täze gelen adam aýtýardy, palany, palany öldi. Siziň araňyza gelmedimi? Onda ýok. Onda hak jähenneme oklananlar diýip aýdýar diýýär. Onsoň şo taýdan wada, biz wagty şu dünden gaýtýas. Eger biz imanly gitsek, imanly adamlary görüp başarýas. Imansyz adamlary görüp başarmaýas. Şol imanly adamlaryň jaýy aýra, äl-aýly bolýar. Ol telek adamlaň jaýy, zenanlaň jaýy aýra, ola sijjin ýeriň aşagynda bolýa, ola bir-birini görüp bilmeýärler. Şo suratynda inşallah doga edeliň sag-aman imanly gitsek, inşallah otada mulagat hem imanly adamlar bilen bolar. Tabi sorag sorapdyr Muhtarjan. Eger bazeni izdiwaç kuni ki mah beşi. Bu dony beýle gurup dursuň şu ýalňyşdyrypdyr. Şiwede dykgat ediň şu instagramyň bir adaty bar bir zat ýazýaňa şu ýazaňda dony do hurufy ýaz. Edet ýazýaň ony başy oklap görýä seň aýtjak zadyň manysyny düşündirmeýä. Indi şu sorag sorapdyr göreýin düşündirip bilýämi. Hop. Musulman doganymyň soragy şu. Bir zenana adamsy aýrylypdyr. Adamsy aýrylan bolsa, şondan eger göwresinde oglan bolsa, oglan dünýä gelmeli, ondan soň nika etip başarýar. Düşündirip bilýärmi? Göwresinde oglan bolsa. Eger bar ahym şu suratynda, dünýeden adamsy bar aýrylan bolsa, onuň zenany başy boş galypdyr-da, 4 aý 10 gün geçmeli, ondan soň nika edip başarýar. Eger ondan öňçä nika etse näme bolýar? Dogrusu zyna bolýar musulman. Näme etmeli? Külen nikany pozmaly. Soň nika ýok ady pozar ýaly. Külen öýüne çykyp gaýtmaz zenana. Gelsin öýünde otursyn, 4 aý 10 güni doldursyn, ondan soňra nika etjek bolsa, ýamaşan nika etsin. Ýogsam o zenana iki, şulara dykgat ediň öde, haýsy bir zenana iki, talak bolupdyr, üç däne haýyz geçirmäni, adam söýlüpdir, 4 aý 10 gün geçirmäni, Adamsy ölüpdir, göwresinde oglan dünýä gelmeden öňçe nika etse, şolaň zyna edip berenlerine musulman doganlam hiç bir şek ýok ýani. Ýa-da musulman doganymyzyň bir soragy şu ki, aý ynsan gije ýatmaklygynda başga bir älem, o bir älem, alem berzaha, jennete, jähenneme gidip başaraýarmy? Hawa musulman doganlar, bu bolman duran zat däl. Ynsan göze haýsy aýadyr? Sure-i Zuhruf. Birnäçe aýatyny tapyp bereýin. Aýatyny ýatdan bilýän ki, Allahu ýetewaffal enfusa hine mewtiha. Welleti lem temut fi manamiha feyumsiku allati qada aleyha'l mevt ve yumsikul uhra ila ecelin musemma feyum Göreýin. Iner eken, geldi. Sure-i Zumerde Sure-i Zumerde iner eken, aýaty da 42-lenji aýat. Allah teberek we taala şu taýda ynsanyň janynyň çykýanlygyny aýdypdyr. Ynsanyň janynyň çykanlygyny aýdýar. Näme hormat diýýär Allahu yeteweffel enfus Allah taala janlary alýar. Haçan? Hine mewtiha öljek wagtynda. Başga haçan? Welleti lem temut fi menamiha ölmejek adamyňda, ölmedik adamyňda ukusynda janlar diýýär. Biz onda biz gije ýatamyzda ruhumyz çykýar. Ozam şu ruh küllen aýlanmana gitýär. Nirä gitse gidamaly. Jenneti-de görse göramaly. Ölen adamlar sataşamaly. Jähennemde görse göramaly. Porum-porum ýagdaýlary başyna gelmekligi mümkin. Suratynda hawa. Ýa Rabbim Allah. Sada musulman doganymyzyň biri sorag edipdir ki, aýa Kurany biduni ustad, ustadsyz öwrenseň bolýarmy? Ustadsyz öwrenseň, hulasa zähmet çekseň, ol galamy Kurany okyp berýär, ondan kömek alsaň, başga bernama kömek alsaň bolman duranok, ýöne ustadsyz kemala ýetmeýär. Ýalňyşsyz bolmaýar diýäýin. Şuny men özüm tejribe etdim-de. Men özüm tejribe etdim şuny. Men Kurany ustadsyz ýat tutdum. Üç ýylyň içinde elhamdülillah wel minne Kurany öz başyma men ýat tutdum. Ondan soň Kurany men ýat tutamda, hop, indi özüň okypdyryn, özüm okypdyryn, bilýäňmi? Awal ruhany-da şony okypdyryn. Ýöne özüm Kurany ýat tutup okypdyryn dämi? Görseň manahym inçeme ýerinde sen ýalňyşyň bar. Haçan belli boldy? Soňra manahym men iki däne müelleme Kurandan bar dersim kamylladym. Şonda belli boldy ki manahym şol okaýan Kuranymyň näçe ýeri ýalňyşmyşdyk. Näme diýip? Şuny ussatsyzlyk etýär şony. Awal ýakyn ruhany sen Kuran okymadyk diýä. Aňyr başyna ýeten näde sen awalla bärde barsaň özüň ýat tutup dursuň. Ýat tutaňda näme etdi? Ýalňyş çykdy. Onsoň suratyn elhamdülillah ussatlaryň ýanyna men bardym. Olar elhamdülillah bir minne bir hatda makbule surata eltip-de meň Kuranymy tekmilläp berdiler. Onsoň şo taýda meniň nesihatym şi, zähmet çekiň, ussadyň ýok bolsa alada et, gura galam guraýyn ondan mundan hulasa zähmetiň üçin öwrenmek üçin alada ediň, emma ussatsyz musulman doganlarym ýalňyşsyz bolmasy gaty kyn netije. Musulman doganymyz ýürek derdini aýdypdyr. Sada musulman doganymyzyň biri diýipdirler ki, biz şu gün adymyz musulman, emma nagadar zatlarda görseň kapyrlara görä bolup ýaz. Hudaý Tagalaň ýanyndan sorag şu bendäň. Hudaý Tagalaň ýanynda makbul boljak bolsaň, aýat serher musulmançylyk at bilen bolýamy ýa mu'min bolmalymy diýýär. Dykgat ediň wede, her bir kelemegüý la ilahe illallah Muhammedur Resulullah biz musulman mu'min diýýäs. Emma Sen bilen Hudaýyň arasyndaky gürrüň. Çyn Hudaý talap mu'min boljak bolsaň näme bolmaly? Dykgat edýäňmi aýdýan kelime Her bir kelime göýä la ilahe illallah Muhammedur Resulullah her näçe günä edip berende bolsa, ta zamany ki şony inkar etmese, biz oňa imanly diýeris, mu'min diýeris. Emma sen öz bilen Hudaý Tagalaň arasyndaky gürrüňe Hudaý Tagalaň ýanynda makbul boljak bolsaň, özüň çyn Hudaý Tagala kabul etdirjek bolsaň, onda serfen ady musulmançylyk bilen bolmaýar, mu'min hakyky bolmaly. Mu'min boljak bolsaň näme bolmaly? Pygamberimiz aýdypdyr, La yu'minu ahadukum. Hiç biriňiz mu'min bolmarsyňyz diýipdir. Siz musulmanlar diýipdir, oturyp indi oturan musulmanlar. La yu'minu ahadukum. Hiç biriňiz mu'min bolmarsyňyz hatta yekuna hawahu taban lima ji'tu bihi. Ta zamany ki ýürek islegleri şoň men getiren şerigatyma taby bolmaz diýýär. Ýüregiň islegi bar, iýmeden, içmeden, geýmeden, minmeden, awdallanmadan, gulak asmadan, gözlemeden, haýsy bir ýagdaýda. Şol ýürek islegimiz şerigata taby bolsa, biz mu'min, çyn hudaýlykly bende bolýarys. Ýok, ýürek isleglerimize görä ýaşasak, ýarty beýläk, ýarty beýläk bolsa, biz ýene-de ýaňky aýdanymyzda, biz Hudaý Tagalaň ýanynda, halkyň ýanynda hop her kim palany mu'min, imany bar diýerler. Emma Hudaý Tagalaň ýanynda biz ol mu'minlikden çykyp-da, musulmançylyga gelýäris, Atly günah kebire bilen ýaşap ýören adam bolýar. Atly günah kebire bilen ýaşaýan adamla ulamalar ençeme kitaplar aýdypdyrlar, Hudaý saklasyn olar ahyrda biiman gitýärler diýipdir Hudaý saklasyn. Düşündirip bilýärmi aýdýan kepimi? Agyr kepde aýtýan kepim. Atdy musulman eke şu gün atdy günah kebirle bilen ýaşap gezip ýärle, günah kebirli beter käneligini şo musulmanlar ahyr demde biiman gitmekine sebäp bolýar. Hany şol syrahda günah kebir et gezip ýärler. Hut dogrudy şerigatda ters gezip ýär. Hudaý saklasyn ondan gaty gorkmak gerek. Şo taýdan göde sözüň gysgasy musulman bolmaklyk La ilahe illa Muhammed Resulullah diýipde haýsy bir günäkärçilikde gezip ýär. Ýöne inkary ýok, zady ýok. Ol adam bar ahim musulman, Hudaý Tagalaň ýanynda bar ahim, ol hakyky mu'min eke bolsun, o däl. Emma meni sen Hudaý Tagalaň mu'min boljak bolsak, külli wujudymyz bilen şerigata taby bolup, haýsy bir kemçiligde şony toba bilen şu suratynda jobran etmeli bolar çalamyz. Musulman doganymyzyň soragynyň biri şu bolar ki, ýassy namazyň wagty haçana çenli? Daň atýança ýassy namazyň wagty. Daň atýar-a, wagty fejr. Fejr sadyk diýilýär-ä. Daň atar. Şu daň atara çenli ýassy namazyň wagty bar. Elbetde ýaňy başda-da gürrüň berdim-ä, bilýäňmi? Ýassy namazy o daň atara goýmaklyk uzursyz günäkärçilik. Ukyň gelýär, ýadawmyşdyň, ahyr wagta goýsaň goýarsyň. Onda bir günäkärçilik ýok. Ýöne o zatlar adat etmeli-dä. Başda şu ýatýan wagty girdimi, şol gijäň başynda okymaklyk, bolmasa biraz gijäräk goýmaklyk, has bolmasa gijäräk eger büdüginden ozal goýsak, ol bize günäkärçilik bolýar. Namazymyz-a bitýär elbetde, günäkärçilik bilen bitýär. Şo taýdan ýatsy namazyň wagty şol, ahyr daň atýança. Soran soragyň bolýar. Musulman jyn kömekçiň barmy diýipdir. Ýok musulman doganlar. Men o zatlar bilen aram ýok. Hasbunallahu we ni'mal wekil. Ni'mal mewla we ni'mal nasir. Alym-y gaýypdan Hudaý Tagala kafi bize. Sada musulman doganymyzyň bir soragy sorapdyr. Elbetde soragy özüne-de belli bolmaly, çam ýöne oňa muňa eşitdirjek bolsa bolamaly, haram puldan metjit salmaklyk. Dogrymy, dogry dälmi? Hudaý Taala haramdan kabul etmeýär. Innema ýetekabbalullahu minel muttakin. Halaly Hudaý Taala kabul etýär. O halalyňda täze yhlasyň da bolmaly. Ýogsam halalyňda Yhlas bolmasa Hudaý Taala şonda kabul edenok. Waý bahal haram, haramdan hiç wagtda hiç bir amal kabul bolmaýar musulman doganlar. Hop gardaşym muny bir soradyň elçek aga sen. Hop. Sada musulman doganymyzyň bir soragy şu bolar ki aýa bolupdyrmy ki Pygamber aleyhisselam duran ýerinde peşew eden bolsun. Hawa Sahih Buharyda hadys gelýär şoň hakynda. Şu hadisiň açyklamasynda-da şorrahy hadis, şaryhany hadis, hadis şerhleýänler şony açyklapdyrlar. Nädip pygamber şeýdipdir? Onda şoňa iki delil okypdyrlar. Bir, Pygamber sallallahu bir ýerik barypdyr, hapamyşdy. Wes-weýrançylyk. Oturmana çemli ýer ýokmuşdy. Şol ýarak daran diýlen ýerde Pygamberimiz şo suratynda duran ýerinde peşew edipdir diýýär. Bu bir rowaýat. Ýene-de bir açyklamasynda gelýär ki, Pygamberimiz bir ýerde atdan ýykylýar. Pygamberimiz atdan ýykylýar, şo tozan oturyp bilmeýärmişdik rahat suratynda. Şu oturyp bilmeýän ýagdaýynda şo suratynda barahym dik durup-da peşew edipdir diýýär. Bu bir bir zeruretiň gürrüňmişdik-de. O şu günki günde şeýle, haýsy bir adam bir daraň direňe düşse, bir jany sag däl bolsa, şo suratynda haýsy bir ýagdaý bolsa, şon ýaly kartynda dik durup peşew etmeklige ejaza bar. Elbetde tebipler-de bir zat diýipdir, muny elbetde men tebip daş-töweregimdäki adamlardan eşitdim ki, ýyl boýunça bir sapar dik durup peşew etmeklik şol bilagyryňa gawy diýip aýtýarlar diýýär-de. Wallahy alem. Bu-da bir eşidilen gürrüň elbetde tebipçiniň hakynda. Soragymdaky jogaby berildi elhamdülillah. Hop. Ýagny kommentlerde men biraz okyp bilýän bolaýyn. Napaga sögme bilen Kuran bolýar. Allah hidayet etsin seni gardaş. Daga çukura-da girmelidir. Daga çukura-da girmelidir. O taýda jogap-da bermelidir. Gafurjan bizlere betzeban bolmaýyn, gözüňe döneýin, başyňa döneýin. Senden bu zatda beýt, beýtme. Hawa. Ahlak başardyma raýat edeýdi. Betsebani bolmasyn. Hopy depedäki soraglara talybam bolup barypdyr. Maşallah. Etekdäkileň özem bir başa gaýdyk satyp ölemden bular. Hop. Etekden şuny baglamaly diýip dur-da bilýäň. Şeýtsem nätýär şoňa? Etekdäkileri bagladym-da. Etekdäkiler öz sögüşip başyna gaý Hudaý saklasyn. Subhanallah. Heftede bir iki gün başardygymda men poşaş basa goýjak toga pantama bolup bir garaz bir aýdylan gürrüňe gulak asylmaly. Bir etekdäkiler öz ala basgy. Nurdan etekdäkini bagladym. Indi bular niräk ýazmaly? Görelik tabaşa sorag barmy? Kudam mekeze İsmail Duhtar der yek musalman zibast. Sada musulman doganymyzyň soragy şu ki, gyzlardan şirin, zenanalardan şirin, owadan at haýsy diýipdir. Owadan ady gezek galsa, biz ussatlardan eşiden zadymyz şu ki, owalasa pygambarlaň zenanalary, pygambarlaň gyzlary, şu dursun ondan bärde sahabyýatlaň zenanalary, sahaba, sahabalaň gyzlary, şodan ýagşy adamlaň şodan atlary. Iňki owadan atlar, aýal doganlarymyzda şo erkek adamlarda şo suratynda bar eken, Allah Tagalanyň owalasa şo tohumlyklarda Abdul Azim, Abdul Kerim başynda Abd gelse beter owadan, şo soňundan bärde pygamberleriň atlary bar, sahabalaryň atlary bar, şo soňunda diniň gulaklarynyn atlary betden atlar şolar. Çaryn muňa çar. Çaryn getirjek bolýan bolanok. Muňa döni. Sada musulmanlygymyzyň soragynyň biri sorag ki, Kurany okymaklyk, Kuran berlişi manysyna düşünemok diýipdir. Sogaby barmy? Setdede sogaby bar. Kurany düşünmän oky, hatda okyp de bileňok ýöne seni hatar kisden şeýle eliň bilen, onda mana şonda sogaby bar diýipdir. Elbetde, wakyýetçi ki, Kuran bize ýol görkeziji belgili. Kuran bize bir hidaýetnama şo. Şony düşünip-de, şu suratynda şol ugurda bolmak gerek musulman. Sogaby gerek hawa, emma sen Kuranyň manysyny okysaň, şu suratynda düşünmän okysaň, tefsirini asla düşünmeseň, çe-besadyna gadar ha zatlar bolsun ki, sen Kurany ters kesip bersiň, Kurany ters aňryk kesip bersiň, emma sen ondan habaryň ýok. Şu taýdan eger elinden Gelýän bolsa hätmin Kurany düşünip okamaklygy inşallah arz edeýin. Sada-da musulman doganymyzyň soragynyň biri şi. Hamana men birine sadaka berýän bir zat. Haýsy bir zat. Soram beýle şeýle şony aýtmaklygym. Aýa şunda aýtman. Dykgat ediň özi. Iki zat sadakany batyl etýär. Hudaý Tagala Kuranda syrasy aýdypdyr, Ýa eýýuhellezine amenu, iman eden adamlar, la tubtilu sadakatikum. Sadakalaryňyzy batyl etmäň. Näme bolup? Bil menni, minnet goýýarsyň. Beripdirdiň, özüne minnet goýýarsyň. Şu sadakanyň sogabyny batyl etýär. Wel eze, beýle şeýle aýtýarsyň, o sadaka berlen ony eşidýär, kiçelýär. Wah, aýtmadyk bolsa-da diýýär. Şu suratynda-da sadakaň sogaby batyl bolýar diýýär. O-da şu taýdan biz sadaka berenimizde, hä bu türkmeniň nakyly bar, haýbatynda şu hadys şu, sag eliň berenini sol eliň bilmesin diýýär. Beripdirin, Hudaý üçin beripdirin diýse, hiç bir ýerde şony agzamaly däl. Belki sogabyň batyl bolmagyna sebäp bolýar. Elbetde ýene bir zat bar. Sagat adamlar garyplar bar, muhtaçlar bar, gerekli adamlar bar. Beýle şeýle adam tutanda gyn hem görenak. We sen at tutýarsyň beýle şeýle, hawa men-de şoňa salam berdim diýip teşwik etjek bolýarsyň. Ony höweslendirjek bolýarsyň. Diýe men saňa aýdyp durun, özüm-de berdim haý byrada, özüne görele bolmaly-da. Şony özüňe oturýarsyň, şu suratynda bolsa, onda o-da gyn görmejek bir aýby ýok. Ýogsa mundan gaty göwräňi çekmeklik gerek. Optara bir zat ýazypdyr musulman ol düşünmedim. Düşünmedim aýtýan zadyny. Bilen bir zat diýipsiňiz. Oňa gaýta jogap berdik. Hop. Adada musulman doganlaryň biri. Musulman dogan biri sakgalyň hokmundan sorapdyr. Sakgalyň hokmy sünnet-i muakkede, täkitlenen sünnet, hususynda oň hokmy näme bolýar? Wajyp bolýar. Wajyp terk bir näme? Haram. Näme sünnet-i muakkede? Ýöne sakgalyň ýok sünnet-i muakkede diýen bolýar näme eken? Şundan bir tutum, mundan bir tutum, etekden-de bir tutum. Her suratynda bir tutum sakgal bolmaklyk sünnet-i muakkede. Batdy görjek bolsaň göräň, Hedaýa diýip bir kitabymyz bar. Ikinji jildiniň kitaby soňunda gelýändir. Ýa 203-nji sefesinde, ýa 230-njy sefesinde. Şeýle syrahatan şony bana aýdyp goýupdyrlar. Bir tutum sünnet diýipdirler. Allah Melek Nur Rahmetullah şoň gatnaşyga gürrüňini açyklap aýtýar. Onda diýýär, sakgalyň bir tutum bolmak hakynda dört mezhepde gürrüň ýok diýip. Sakgalyň bir tutum bolmak hakynda dört mezhepde gürrüň ýok diýipdir. Elbetde bir tutumdan göňde bolsa näme? Onda ol mubah, sogaby ýok, günäsi ýok diýipdir musulman dogan. Onuň üçin adama sakgaly hetmin goýmaklyk gerek ýaly. Biraz Gurban baý türkmen il arasynda ýöne sakgal goýsaň sogap, sakgal goýsaň sogap. Goýmasaň näme? Çok goýmasaň bir aýdylmapdyr. Zenanaň ýüzüni örtse sogap. Ony örtmese näme? Şeýle o tarapyň aýdylmapdyr. Mesjide barsaň sogap, barmasaň näme? Şu aýdylmapdyr bize. Şeýdip bir gowşak galyp dursun adam. Kurany da bar okajak bolsaň oky. 118-nji aýat, 119-njy aýat, 120-nji aýat. Sure-i Nisa bar oky. Şol iblisi melun Rabbymyz Allah tebarek we taala garşysyndan kowlanda ençeme kepleri Hudaýa garşy durup aýdypdyr. Şol bir aýdan kepde näme? Ve la amurannahum Men seň bendeleriňe dessur bererin diýýär. Şeýtan şeýle diýýär. Fele yugayyirunna halkallah ve la amurannahum Men seň bendeleriňe dessur bererin diýýär iblis. Näme dessur? Fele yugayyirunna halkallah Seni Allanyň ýaradanyny üýtgetsin diýýär. Şol tefsiriň islendiginde Sahaba tefsiri kabul aýdyp barypdyr, Takwa syrmak-da Allanyň ýaradanyny üýtgetmek, garşy geldirmek Allanyň ýaradanyny üýtgetmek, zenana saçyny kesmekligi şerigatyň öz tersine ýagny bu biriň soňky biriň soňky bolýar, ony etek dogsa ejaza, ondan görde şytan näme şy Allatagala ýaradanyny üýtgetmeklik şu suratynda bular bir oýlakam bir günäkär musulman doganlar. Eý gadamyň owadanlygy ahym. Agamdyr. Ne gadar teneke bolupdyr, ne gadar halkperest bolupdyr, ne gadar ilperest bolupdyr, eneň-ataň ölende halk diýip sakgal goýarsyň, halyk diýip goýmaýarsyň. Il diýip sakgal goýarsyň, din diýip goýmaýarsyň. Şuňa şirk däli başga näme diýmeli? Dogry şirki Huda şirket Allah bilen mahlugynyň hokmuny deňirdip belki mahlugyň hokmuny öňe sürüp dursaň gardaş. Şuňa şirki bi Huda diýilýär. Bu sakgal syzmaň bolsa haramlyga jaýynda. Sakgal syzyp üstünde kiçijik bolsa muňda haramlyk jaýynda. Şo suratynda o-da şirki bilen jaýynda bilýäň. Şonuň üçin däl musulman doganlarymyza aňsat däldir diýmäýin. Boýundan soň aňsatjak. Doga ediň. Azyndan az günälerini bileli. Haka hak diýeli, nahaka nahak diýeli. Goýup bilmeýäňmi? Goýup bilýänler berekella ber. Allahdan doga et, ýalbarsaň ýa Rabbi ýa maňa asan et diý bilýäň. Zerur Hudaý saňa asan eder. Pygamber beýle şondan gorkar. Asana görä Kuran sünnet bilen dursun heý. Google hanymdan sora Google hanymdan. Zerur hany täşini riş. Sakgaly syrmak zerur ýerde gör. Özi näme jogap berýär şu soň. Kafirler aýdan gepler. Dinimizde haýry bir zat, gawy diýipdirler, özüňe peýda. Zerer diýip, günä diýipdirler, özüňe peýda. Etseň özüňe peýda, etmeseň-de özüňe peýda. Şu dogrusynda takwa halkyna gaty Alladan gorkmak gerek. Geçirilsin toba edeli, pygamberine meňzeş bolarys inşallah. Sada musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr ki, Üşür zekady mesjide berseň bolýarmy? Dikkat ediň bolýar. Asyl üşür zekat kimiň haky? Garyplaryň haky. Muhtaçlaryň haky. Şoňa meňzeş gerekli adamlaryň haky. Elbetde, fukahadan bir aýdylan gürrüň, bir oba bar, bir şäher bar, garyp şäher, metjitden çykybilmän. Metjitleri şu bejerip bolman. Şon ýaly ýerde üşürden zekatdan şu metjidiň çykmaklygyna ejaza beripdir. Iki ýol goýupdyr. Bir ýol aşy, gawusyjy, şol owan garyby, ulansa garyby ki, metjit zat ugrun bilýär, oňa diýen aga sen git-de metjidi özüňe salyber. Gitýär nesýe alyberýär-de. Nesýe alýar, gelýär metjide salýar. Millet şu zekatyny şoňa berýär, o-da gidip bergisini berýär. Gawusaçy diýipdirler. Ýok, o bolmasa-da bärde ondan şo tada getirýärler, bir adamy temlik etýärler, şoňa berýärler, o-da bir adamyň ştosyny öz tarapyndan metjide salmak bolýar. Elbetde, ýer haýdan bolsa, daran diýleniň gürrüňçi. Biziň şu türkmen ilatynyňky iň heme baý bar, şu baýagyna üşürlerini, zekatlaryny garyplara bersinler, muhtaçlara bersinler, öz tohumy tüýjüni gözlesinler. Ol okan, ol okan metjit, bu zamanyň metjitlerinde gynanakda köpüsini bihut harç etýär. Bihut harç etýär. O, buradan o, gögüň bilen alakasy köpdür. Bir tane bir 15 ýyl mundan ol bir delik bardy. 1 milliard parça mal minara atdy. Şo zaman 1 milliard. Helal etsin. Bunu Hudaý sana söýjek zatlar gardaşlar. Bir bir gaýyplygyna muhtaçlygyna baý agalarymyz bar, kän baýymyz bar. Biziň baý agalarymyzyň arasynda baý agalar üçe zekady neçile bermesin-de. Şu suratyny bermesin-de. Ýaňky suratyny öz ezabyndan bersin ki, köpden köp garaşyň barynda adamlar biziň aramyzda. Ýok bolsa, ýaňky aýdan tertibimizde bunu maly ejaza berip durdy. Bagyşlaň, bir teswir meň elimde geldi ýa. Teswir meň elimde. Sada bir musulman doganymyzyň soragy şu. Ene-atan derejesi, makamy, ehtiramy gögräkmi ýa adamyň diýipdir. Her aýynyň öz jaýy. Adamyň göwnüni görjek bolup, ene-ataň göwnüne degmeli. Ene-ataň göwnüni görjek bolup, zenanaň göwnüne degmeli. Her adamyň öz jaýy bar, her adamyň jaýlary bar, her adam öz jaýynda saklamaklyk gerek. Sadakany suratynda ýagşy güman bilen beýle şey aýdypdyr. Hop. Sada çaryň gözüňe döneýin. Men seň adyňy hiç eşideýin. Seni gelmek kyn, çary. Gaty gelmek kyn bolar. Sada men bir desat sorag ýazypdym. Bunu tükenip bardy. Sada İnşallah neticelerine Böyle. Sani bolýan näme? Bolman. Başga musulman doganymyz bar. Ruzbeh mi näme ady? Morali Ruzbeh hawa. Istersen tanış. Oraya gelebilýär. Dogany internet açyldynjy. Mollanyň gulaklaryny ýolunda ortada bir goýardylar. Başga-da biri başlada daşary ýurduň adamsynyň soragyny bir goýan gelebilýärmi? Osmanoğlunyň bir gije bolar diýdi. Ştada dört adamyň ady bar. Çary bar, Ruzbeh bar, başga-da Türkmenistan çykyp okalýan odur okyp bilemok. We Ibrahim bar. Dördüňiz bar elbetde bolmaklyk bilen hemmesiniň her haýsynyň adyny aýratyn klik etdim. Ýöne gynanakda gelip bir ýüze çykmaklyk kyn bolýar. Mysal kabul etsin. Bagyşlap olyň. Köp Hudaý samahat etsin. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we.